Ýan habarlardan belläp geçişmede ýaly Fransiýanyň içeri işler ministri Bernard Cazeneuw Alp dağlaryny helakçylyga uçuran Germanwings howa ýollaryny değişli uçaryn galyndylarynyň arasynda tapylan gara utynyň uçurdaky pilotlaryň soňky ses ýazgylaryny saklayan enjamdygyny habar berýär. 24 martda Fransiýanyň Alp dağlaryna bolan bu uçur helakçyliginde uçurdaky ýolawçylaryň we ekipaj agzalarynyň ählisi, ýagny jemi 150 adam helak boldy. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek has giňişlik maglumatyny bilelik Fransiýanyň içeri işler ministri Bernard Cazeneuw 25 martda Alp dağlarynda ýykylan Germanwings ýolagçy uçarynyň galyndylarynyň arasyndan pilotlaryň eden gürrüňlerini ýazgy eden gara gutynyň tapylanlygyny aýtdy. Cazeneuw bu guta ziýan ýetenligini emma ony işindem A320 Airbus uçarynyň näme sebäpden ýykylanlygyny anyklamak üçin ulanyp boljakdygyny aýtdy. 25 martda ýykylan uçaryň üstünde 150 adam bar eken we olaryň hemmesiniň ölenligi aýdylýar. Minister derňewçileriň hiç bir ähtimallygy aradan aýyrmaýanlygyny ýöne bu ýerde terrorizm gumanyna esas ýokdugyny aýtdy. Biz derňew netijelerini ele alýançak ähli teoriýa barlanar diýip Cazeneuw aýtdy. Minister derňewiň şuň başlanmalydygyny aýtdy. Germanwings howa ýollaryny işledýän Lufthansa munyň betbagtçylykly hadise bolanlygyny çaklaýanlygyny aýtdy. Germanwings uçaryň kreyser berentligine ýetenden 1 minut soň aşaklap başlandygyny we 8 minut dowamında aşaklamagyny dowam edenligini aýtdy. Munyň sebäbi aýdyň däl. Halat ediş toporlary uçaryň ýykylan ýerindäki işlerini dikeltdiler. Uçaryň galyndylarynyň giň ýaýrawa pytrandygy aýdylýar. Lufthansa'nyň ýerine ýetiriji direktory Karsten Spocher hadisanyň bolan ýeriniň video ýazgysy çym pytrak bolan galyndylaryň keçejek böleklerini görkezmek bilen uçaryň nähili güýç bilen ýere gelip urandygyny çaklamaga mümkinçilik berýär diýdi. Fransuz polisiýasy hadisanyň bolan ýeriniň deňiz derejesinden 2000 metr çemesi ýokarda bolan we hiç kimin aman galmanlygyny pidalaryň jesetlerini tapmaň bolsa, ol ýerdäki kyn şertler gar we indi boljak gaý tupanlar zerarly ençime gün aljagyny aýtdy. Wakanyň bolan ýerine baryp gören bir derňewçi biziň anyklap bilen beden böleklerimiziň iň ululary el sumkasyndan uly däldi diýdi. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel, Fransiýanyň prezidenti François Hollande we Ispaniýanyň premier ministri Mariano Rajoy 25 martda uçaryň ýykylan ýerine ziyaret edýärler. Ispaniýa 25 martda gün ortadan 1 minutlyk dymyşlyk bilen 3 günlük ýat eglan etdi. Germanwings uçaryň üstünde 67 Germaniýaly bolandyrýar. Ispaniýanyň premier ministriniň ornbasary 45 ýolagçynyň adynyň ispan ady bolanlygyny aýtdy. Pedalaryň arasynda Germaniýanyň Demirgazyk gün bataryndaky Haltem am See şäheriniň ýokary mektebiniň 16 okuwçysy we 2 mugallymy hem bar. Olar Barcelonanyň golayynda bir mektepde bir hepdelep alys-çalyş programmasynda bolup öýlerine gaýdyp barýardy. 10 sany ispan okuwçysy hem dekabrda olaryň mektebinde bolupdy. Okuwçylar 24 martda bolan hadiseden soň okuwdan boşadyldy, emma olar öýlen ýyzlaryna mektebe ýaz tutmaga geldiler we göz ýaşy boglup ýapat bolan ýoldaşlarynyň hem mugallimleriň hatirasyna şem ýakdylar. Barcelonanyň opera öýi Twitter'de Gazagstanda doglan Oleg Pryak bilen Germaniýaly Maria Radneryň Düsseldorfdan teatrda çykaş edip ýyzlaryna gelýär käwýe pat bolandyklaryny aýtdy. Gazagstanyň Daşary işler ministrligi 25 martdaky uçar helakçyliginde ölenleriň arasynda 50, 49, 25 ýaşlaryndaky 3 Gazagstanly raýatyň hem bolanlygyny aýtdy. Fransadaky uçar helakçylygy barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Habarlar günnelik programmamyzda Türkmenistany değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 24 martda dünýä guramalaryny we şahslaryny strategiki analizler we çaklamalar bilen üpçün edýän geosiýasy aňtow firmasy Türkmenistan baradaky synny çap etdi. Onu Türkmenistan ozalky Sowet respublikalarynyň köpsiýaly milli pulunyň hümmetini düýpli peseltdi we barha ýokarlanýan ykdysady basyşlar bilen ýüzdeýdi bolýar diýilýär. Bu barada kärdeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlanan raportyny dinläliň. Türkmenistan ozalky Sowet respublikalarynyň köpsiýaly milli pulunyň hümmetini düýpli peseltdi we barha ýokarlanýan ykdysady basyşlar bilen ýüzdeýiz bolýar diýip Stratford Global Intelligence neşri ýazýar. Dünýä uramalaryny we şahslaryny strategik analizler we çaklamalar bilen üpçün edýän geosiýasy aňtow firmasynyň 24 martda çap eden synyny bu basyşlaryň ýurtda gowgalaň turmak ähtimallygyny ýokarlandyran gaýdalýar. Şeýle de syn Merkez Aziýa goňçular bilen deňeşdirilenini bu ýurtda protest bildirmegiň adat bolmanlygyny we türkmen hökümetiniň ýykyljagy meňzemeýänligini belleýär. Ýöne muňa garamazdan syn 2015-nji ýylda regionyň iň berk hökümetleriniň biri bolan Türkmenistanyň öňünde de görülmedik ykdysady we howpsuzlyk synaglarynyň duranlygyny ýydyrýar. Stratford neşriniň çaklamasyna görä içerki ýagdaýyň kynlaşmagy Aşgabat öz daşary siýasatyna has ýere sahip eder. Orsiýetiň içerki işlerine goşuluşma alamatlary onu hüşgär saklar we bu ýagdaý Türkmenistanyň transkadar geçirji ýaly günwatar uğurlu proýektlere goşulmak islegine päsgelçilik döreder. Synyň analizler bölüminde Türkmenistanyň köplenç öz Merkez Aziýa goňçularyndan çekerek duranlygy, Gazagystan, Kyrgyzstan we Täjikistan ýaly Orsiýet bilen strategik baglanyşyga girmänligi we resmi taýdan bitaraplyk siýasatyny ýöreden gaýdylýar. Türkmenistan Sowet Soýuzy dargaly bäri sebitde bolan zorlukly wakalardan Kyrgyzstanyny, Täjikistanyny, Özbegistanyny we Gazagystanyny bolan rewolýusiýalardan, uruşlardan, protestlerden aman galy diýip synna bellenilýär. Şeýle de synna Türkmenistanyň 1990-njy ýyllaryň ahyryna we 2000-njy ýyllaryň başynda Fergana jülgesinde aktiw bolan 2011-nji ýylda Gazagystanyny başgaldyran islamçy ekstremistleriň hüjümlerine uçuramany gaýdylýar. Türkmenistanyň öz boluşçulugyny diýen esas faktorlar hökmünde bu ýurdun Merkez Aziýada uly gaz öňürji bolup durýanlygy, Özbegistan we Gazagystan bilen deňeşdirilenine Irak sanynyň has azlygy aýdylýar. Netijede bu ýagdaý türkmen hökümetinde öz resurslaryny ýokary gatlaryň az sanly wekillerine gönükdirmek bilen uly ygtyar berilen howpsuzlyk gulluklarına dayanýan berk merkezleşdirilen siýasy sistema gurmagy mümkinçilik berdi. Mundan başga ýurdun esasy bölegini çöllük tutýar we ilat esasan iki derýanyň boyuna jemlenen. Bu ýagdaý hem häkimetlere ilaty goňşy ýurtlarda kagaranyny has bir gölegçilikde saklamaga şert töredýär diýip synaýdylýar. Bu faktorlaryň ählisiniň Türkmenistany adatdan naşar ýapyk ýurda görmägi, çynlyky oppozisiýa partiýalarynyň bolmalygyny, metduat we daşary ýurt täsirini bir kontrollukda saklamaga kömek edenini gaýdylýar. Ýöne bulara garamazdan synna Türkmenistanyň regional tendensiýalardan we hadiselerden özüňe galyp bilmeýänligi, onuň energiýa bahalarynyň aşağı gaçmagy, Orsiýeta garşy girilen sanksiýalaryň täsiri netijesinde ykdysady basyşlara sebäp bolýanlygy netijede öz manatynyň hümmetini ýanwaryň başyndan düýpli aşakladan bellenilýär. Synyň soňunda resmi Aşgabatyň ýurdun ýüzbeýiz bolýan ykdysady synaglaryna resmi taýdan o diýen ähmiýet bermeýänligi bellenilip, soňky aýlarda bu optimizm sonra gatyna salýan alamatlaryň görüneni gaýdylýar. Stratford 1996-njy ýylda Austin'de Teksasda döredilen we global aňtow maglumatlaryny strategik prognozlar çap edýän neşirdir. Kärdeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gürüň gidýän neşiriň Türkmenistan baradaky synynyň netijelerine siz nähili araýarsyňyz? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Soňky bir neçe aýyň dowamında paýtagy Taşawadyň dürli sebitlerine şäheri awadanlaşdyrmak işleriniň alınıp barylýandygy habar berilýär. Bu çäräniň esasanda köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň daşyna awatlamak işleri bilen baglydygy aýdylýar. Emma şol bir wagtyň özüne şäheri awadanlaşdyrmak boýunça alınıp barylýan bu işleriň dowamında ýaşaýyş jaýlaryň içindäki käbir problemalardan soňa geçilýändigini şol jaýlarda ýaşaýan ýaşaýjylaryň käbirleri aýdýarlar. Bu barada Aşgabat habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlanan maglumatyny dinläliň.
Şunun başından beri Aşgabat'ın ähli rayonlaryna diýen ýaly şäheri awadanlaşdyrmak işleri gyzgylan alınıp barlýar. Bu alınıp barlayan işler belli bir derejede öz oňy netijelerini hem berýär. Ýyllar boýy remont edilmedik ýaşaýyş ýerläriniň diwarlary oňarlýar. Olaryň käýerleriniň diwarlary mermer çalyndaş material bilen örtülýän bolsa beýleklerine renk çalynýar. Olaryň daş töwerekleri hem eýem enşeme ýyllap ellenmedik zirdi bilen zyňdan awtogullardan tekerlerden araşdyranýar. Emma bu işler esasan jaýlaryň daş geçişi bilen çäklenýär. Gurulanyna 20 ýyldan köp geçen jaýlaryň käbir içki ýetmezçilikleri şol duruşuna alýar. Bu jaýlaryň kanalizasiýa trubalarynyň könedigini, olaryň uçökleriniň, gireleriniň kapadygyna häkimetler köplenç asla üns bermeýärler. Köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň köpsinde entäm köne liftler bolanýar. Şol bir wagtda hem paýtagtyň haýtyda bolsa bir raýonlaky ýaşaýyş jaýynyň çanak antennalaryň ýa-da split sistemlaryň köpçüliklerini aýrlayan dawadaky gurulmalar hem her günden ýaly peýda bolýar. Häzir öňkü Bahar kinoteatrynyň töwerekleri, Atabaýew köçesiniň uğrundaky 11-nji mikroraýonlaky ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlary renkleri split sistemalarynda çanak antennalar aýrylýar. Özde öňküler ýaly diňe bir protokol köçelerdäkiler eýse şol köçelere dahyl bolmadyk ýerlerdäki ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlaryny hem split sistemalarda çanak antennalar aýrylýar. Olar ýaşaýyş jaýynyň ähli diwarlaryny aýrylýar. Köçe bakyp duran diwar bolsun ýa-da beýleki diwar bolsun tapagy ýok. Diwarlar olardan goşudyrnakda araşdyranýar. Mundan başga da ýaşaýyş jaýlarynyň birinji gatlaryna pristroykalar diýip atlandyrýan goşma şowurlan otoglar hem ýumurlýar. Bu işlerin nähil dokumentler esasında durmuşa geçirilýän diwardaky sowgaly bolsa köplenç hiç ýyl tahyk maglumat alyp bolmaýar. Häkimet wekilleri ýokardan gelen buyruk ýa-da vice-premieriň buyrugy diýip jogap berýärler. Emma şol ýokary wezipeli adamyň ýa-da vice-premieriň ady aýdylmaýar. Ýaşaýjylaryň Thomson ustasynyň split sistemasyny ýa-da oňboldy aýdylmasa da split sistemalar jaýlaryň umumy gireleriniň içinde goýmagy ruhsat berilendik hakda kär maglumatlar bar. Özüni tapar diýip tandan we Parahat 2-1 mikroraýonyň 24-nji ýaşaýyş jaýyny ýaşaýan ileşimini aýtmana görä onuň ýaşaýan jaýynyň diwarlaryna hiç ýyly bolmaly däldi warda yerli resmi tarapyndan görkezme berilipdir. Split sistemalar, çanak antennalar, ýüpler, kazaryoklar hiç haýsy bolmaly däl. Diňe göni diwar bolmaly. Bu diňe meniň ýaşaýan jaýymda däl. Eýsem paýtagtdaky ähli köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna şeýle bolmaly diýip sapar häkimet wekiliniň aýdanyny gurrun berýär. Ýergelene welläk geçsek paýtagtda alınıp barlayan bu işler geçen hepdeniň anyny bolan hökümet maslahatyna prezident Gurbanuly Berdimuhamedowyň stata jaýlaryň we desgaryň daşy bedegini döretmegiň ýaşaýyş toplumlaryna jaýlaryň daşy bedeginiň sağlaşygyna täsir berýän ähli desgaryň söküp aýyrmalydygy statanyň soňy bardak tawşyryna gawat geldi. Anyň geçen ministrler kabinetiniň meclisinde vice-premierleriň beren hasabatlaryndan çen tutsaň häzir күнү üçin paýtagtda ýaşaýyş jaýlarynyň 2269-ndan 350-siniň durkuny täýärlemek işleri tamamlandyr. Mundan başga da şol meclisde Türkmenistanyň jemaat hojalygy ministri Gurbanow Aşgabat şäheriniň etraplaryna 2015-2016-njy ýyllar üçin iş mailnamasy boýunça 2 ýylyň dowamında Aşgabat şäheri boýunça jemaat hojalygy ministrliginiň hasabyna duran ýaşaýyş 3639-nyň şu ýylyň dowamyna bolsa 2073-siniň durkuny täýärlemek we awatlamagyň planlaşdyrylýandygyny habar berdi. Häzirki alınıp barlayan işler resmi taýdan onuň bilen baglanyşdyrylmasa da 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirijek Aziýa oýunlaryna görülen taýýarlyklar bilen gawat gelýär. Habarçymyz Murat Gurbanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Soňky ýyllarda Türkmenistanda bir näçe uly badyr ýykylly, göçürildi ýa-da ýapyldy. Olaryň iň soňky 24-nji martda Aşgabatda ýapyldy. Paýtagtyň iň uly söwda nokatlarynyň biri Daýhan badyry sebäpleri düşündirilmeden gysga wagtyň içinde ýapylyp, onuň ýapylajagy barada söwdaýarlary diňe bir gün öň, ýagny 23-nji martda habar berilipdir. Şol bir wagtyň özünde käbir söwdaýarlar bu mesele boýunça özlerine kompensasiýanyň berilmändigini hem aýdýarlar. Gysgaly ýagdaýda haritlaryny ýygnamaga we äkitmäge mejbur bolan telekeçileriň badyryň işini togtatmagyndan çekýän diýanynyň özüni kim dolýar? Türkmenistanyň kanunlaryna bu barada näme diýilýär? Kardeşim Gödel bu soraglar bilen gyzyklanyp Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetleşýärler.
Norberda Aşgabatyň iň uly bazarlarynyň biri Daýhan bazary gyssagly yapyldy. Indi şöýerde sowdanyň ýatmagyndan telekeçileriň çekýän ziýanyň özüni kim dolýar? Käbir telekeçiler özlerine bazaryň yapylmagy barada hiç hili düşündürüşiň berilmänligini we kompensasiýanyň hem berilmejegini aýdandyklaryny habar berdiler. Bu ýagdaý barada sizde nähili maglumat bar? Men bugün şol bazara üçün käbir haritleri, adı haritlerini almak için bardım. Barsam bazaryň içinde bir uly bulaşıklyk, hiç kim haritini satan ok. Yine haritlerini ýygnap, arabalara ýükläp, bazardan çykarýarlar, sotaýlar, tapan maşinlerini ýükläp, öýlerine daşıýarlar. Men telekeçilerden şu zatlaryň täzerini soramdy, olaryň aýtmagyna görä, olary öz haritlerini elterýäli yer, ýa-da haritlerini ýaly täze sowda nokotlary, täze bazar ýaly hiç hili maslahat berilmändir. Olaryň öz aýdyşlaryna görä, olar öz haritlaryny öýlerine daşıýarlar. O haritlarym salt gaýlanýan haritlar, azyk dönümleri. Ol haritlar elbetde gaýlanjak, emma olary hiç hili kompensasiýa bermeklik bardy gurrun edilmändir. Soňky döwürde kabul edilen el ýüzündäki kanunlaryň biri Türkmenistanda kiçi we orta telekeçiligi döwlet goldawy baradaky kanuny alyp görsek, şu kanunda telekeçiligi ziýan dören ýagdaýynda resmiler tarapyndan kompensasiýa degişli nämeler göz tutulýar. Bu kanunyň 27-nji maddasynyň birinji bölüminde telekeçinin işine wezifeli adamların, yerli häkimetleriň, hukuk goraýjy guramaların esassız ýa-da bir kanun gatnaşmagy kanun esasyndan jogapkärçilik görýändir diýip ýazyldy. Son ikinci bölümünde olsa, şonun alaky wezifeli adamların, yerli häkimetleriň, hukuk goraýjy edarlaryň, telekeçileriň işine esassız hem bir kanun gatnaşmagy esasynda çekilen ziýanyň Türkmenistanyň kanunçylygy esasynda öwedi dolmalydyr diýilip aýdylýar. Egerde diňe şu maddanyň özü işlenmede de telekeçileriň aýdaly günkü olan ýagdaýdaky çeken ziýanyň öwedi dolmaly. Bu telekeçi gelecekde şoňla alaky işe yerli häkimetler tarapyndan ýa wezifeli adamlar tarapyndan telekeçiniň işine gatnaşmagyň bir kepili bolardy egerde şeýle edilse. Emma şeýle zatlar bizde edilen ok. Norberda şu agdalan kanunda 4-nji bölümi tutuşluğuna telekeçileriň goragynyň kepil geçilmegine garantiýasyna bagyşlanan telekeçiler iş ýüzünde şundan näme üçin peýdalanmaýar, nähili pätkelçilikler, nähili böbetler bar iş ýüzünde. Bize kanun işlenok, onun için şu zatları durmuşa geçirip bolmak. Egerde telekeçi özüne yetirilen ziýanyň özünde olmak üçin tuğda yüz tuttu. Tuğ şol işi köplen kabul eden ok. Kabul edäýse de bu kanun esasda şol meseleň çözen ok. Telekeçe prokuraturada yerli häkimliklerim hiç il kömek edip bilmek, kömek etmeden islanoklar diýip boljak. Şunun ýa-da ýeke şu bazaryň çözgüdünde edilen zatlar däl, ýa ýüzleren zatlar däl. Norberda yapılan ozalky bazarlarda öň sowda eden telekeçiler şu gün nähili ýagdaýda? Olaryň haritlary salt aýlanan harit bolsa, olar aýlanyp gitdi. Egerde aýlanmaýan harit bolsa, olar oňa howly adamlary ýüz tutup sotaýdy. Öz haritlerini koymak için yer haýyş etdiler, şol haritlerini sakladan için pul töleýändirler, sonun ýagdaýlar. Ýöne şolaryň köpüsiniň sowda ýerine ýetmänligini, sowda ýerini edinip bilmänligini men bilýän. Tanşlarym bar. Näme sebepden? Häzir käwa suňalaky ýagdaýdyr. Ýa haýtan bolsa bir oligark uly sowda merkezini kurýar, soň içi boş ýatýar. O tap telekeçiler ýa sowdagadyr barasy gelmek sebäbi sowda ýeri üçin talap edýän nyrhy ören uly. Onu göterer ýaly nyrh däl. Kärdeşim gözeliň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Habarlar günneligi gepleşigimizde Lewap vilayatynyň gelip gowşan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Şu ýyl Türkmenistanda 15.000 hektara goly ýere gök we bakça ekinini ekmeklik bellenildi. Döwlet Azyk Senaty birleşmesiniň Daýhan hojalykları we birleşikleri kärenetçiler bilen şertnamalar baglaşyldy diýilip resmi medeniýetde habar berildi. Şol bir wagtyň özünde Lewaply kärenetçi Daýhanlaryň gök bakça ekinleri ekmäge isleglidigini, emma oňa ýerinde mümkinçilig ýokdugyny aýdýar. Şeýle de ol vilayatda suwar
ýarymly ýerleriň azdygyny hemde paýta bilen buğdaýdan maşa ekini ekmäge ruhsat berilmeýändigini belleýär. Habarçymyz Osman Halyf bu mesele barada Lewap welaýatynyň garaşsyzlyk etrafyndan özüni Ereşuly Durdubaýew diýip tanışdyran daýhan bilen söhbetdeş boldy. Şül Türkmenistan'da 15.000 hektara kolay yere gök ve bakça ekinlerine ekmek bellendi. Havarlarda Döwlet Azyk Senagatı Birleşmesinin daýhan hojalyklary ve birleşikleri, kärendeçiler bilen şertnamalary baglaşandygy aýdylýar. Sizde de bir neçe hektar kärende yeriňiz bar. Gök ýa-da bakça ekinlerine ekmek niyetiniz barmy? Awa, men hem şol kärende yerimiň 1 hektar ýerine käşir ekmekçi. Emma men käşir ekmek üçin häli meniň bilen şertnama baglaşan adam bolmady. Sizin tanıyan, bilýän kärendeçileriňiziň arasynda gök ýa-da bakça ekinlerini ekenleri ýa-da indekçekleri barmy? Kärendeçileriň gök, bakça we beýleki ekinleri ekmeklige işlegi uly. Emma şoňa yerinde mümkinçilik ýok. Misaly suw, dökün, teknika, şu zatlar yetmezçilik edýär. Yer meselesine aýly, yer barmy şu gök ekinleri ekmek için? Yer meselesinde Lewap welaýatynda gök bakça ekmek için yer ýok diýen ýaly. Ozal her daýhan birleşiginde gök ekerançylyk, bakçaçylyk toparlary bardy. 10 hektar yerlere ol ekinler ekilýärdi. Soňky ýyllarda Lewapda gök we bakça ekinleri ekilenok diýen ýaly. Siz munyň sebäbini näme-de görýärsiňiz? Sebebi mun görünüp duran. Hiç bir Lewap welaýatynda gök ekin ekilýär ýa-da bakçylyk ýokary göterer ýaly yer ýok diýen ýaly. Suwarymly yerlere hem ýetişen ýok, emma ýene de şol kärende yerlerde bir näçe ruhsat berilen ýok. Näme üçin ruhsat berilen ýok? Paxtadyr, buğdaýdan başga ekin ekmek bolan ýok. Indi şu aydın şu gök, bakça ekinleri kärendeçiler için ne derecede girdecili? Şolardan gowy girdeci alıp bolýarmy? Kärendeçiler için gök, bakça, bağçylyk iň bir girdecili ekinleriň biri hasaplanýar. Emma muňa soňky döwürde ýolbaşlarymyzdan sereden muňa ünüs beren adam bolan ýok, ýolbaşçy ýok. Soňky döwürde bağlarda ýykdylar. Bağ häzir Lewap welaýatynda az diýen ýaly. Emma ekmel diýerler beri ýöne ekilen bağ ýok. Kärendeci daýhanlar öz kärende yerlerine özleri için girdecili bolan öz islen ekinlerini ekip bilýärlermi? Soňky döwürde şol bolan ýok. Sebebi häzir kärendeçi paxtadan, buğdaýdan soň ikinji ekini ekjek bolsa, munyň nyrhy bahasy ýokary. Halka yetik bahada el yeter bahada daýhan birleşikleri şertnama baglaşan ýok. Şonuň üçin hem halk şu zatlara bir kösenýärler. Indi gök ekinleri ekjek bolsaň daýhan birleşigine belli bir meşberde pul tölemeli şeýle. Belli bir meşberde pul tölemek bir ýana, onsoň ol tölenen pulam bilmedim näli ýagdaýda tölemekligi. Ýöne nyrhy ýokary goýýarlar. Daýhan üçin iň bir amatsyz hasaplayan. Sebebi eger de daýhan şol ekinleri eken döwründe ikinji ekini ekip daýhan birleşiklerine hem töle puly el yeter bolanda daýhan birleşikleri karza düşmeýär. Halkam kisesi jübisi pullu bolýar. Habarçymyz Osman Halyfyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz nähili tejribeler başdan geçirýärsiňiz. Bu baradaky garaşlaryňyzdy, bellikleriňizi başdan geçirýän tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot e-mail belisi gmail.com e-mail adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündelik programmamyzdy hem geçirip gutorýas. Gepleşik Pragadaky studiýadan men Sehra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.